Milli Halafetiş Komitetiniň agzasy bolan Umidajan Bekjanowadan halkymizy täze maglumat bilen habarly etmek maksady bilen şu habary paýlaşýar. Bugün 24. Oktyabr 25. Ben Umidajan Bekjanowa. Benim uluslararası koruma başvurum bugün reddedildi. 150 sahtalı dokumentasya benim can hopuma görkezlen dokumentasyaları verdiğimizde sunmamıza rağmen benim uluslararası başvurum red geldi. Hiçbir sebepçi görkezmeden reddettiler. Ve bu redi, uluslararası koruma başvurum redi sadece kampın içinde değerlendirildi. Bilşimiz ýaly Umidajan Bekjanowa Türkiýe Cumhuriyetine galmak üçin berilen ruhsady hiç ýyly düşündürüş berilmezden Türkiýanyň il göç edarasy tarapyndan ýatyryldy. Şondan soň 2025-nji ýylyň 29-njy maýynda Umidajan Bekjanowa Türkiýe polisiýasy tarapyndan öz ýaşaýan jaýyndan alınıp ýygyna uğratma merkezine ýerleşdirildi. Dünýä belli Human Rights hukuk goraýjy goramasyndan Rachel Denber Umidajan Bekjanowanyň ykbaly barada uly alada bildirýändigini, onuň Türkmenistana deportasiýa edilmeginiň janyna howp salyp biljekdigini neşir serişdelerinde çap etdi. Şwesiýaly jurnalist Mire Lasio Umidajanyň Türkiýeden deportasiýa edilmeginiň öňüni almak üçin makalalar çap etdi we dünýä mediasyny şeýledi. Hukuk goraýjylary bu işe gysgaly gatnaşyp tijenmeklerini üpjün etdi. Beýlek hukuk goraýjylar bolan Çemenöre, Nastaýaşy Vremya hem Umidajan Bekjanowanyň ykbaly barada aladylanyp, onuň Türkmenistanda hukukdaşy ýydarlanmalara, baskı edilmegi, hatta azatlykdan mahrum edilmegi howpy awanýandygyny billediler. Hukuk goraýjylar geldi Kärize we Yulia Serebrennik Birleşen Milletler Guramasynyň toplantysynda Umidajan Bekjanowanyň düşen ýagdaýy hakynda dünýä jemgyýetçiligine ýüzlendi. Şoň köneçeli belli bolşuna görä Umidajan Bekjanowanyň halkara gorok statusyny almak üçin eden talaby hiç ýyly seljerilmezden ret edildi. Türkmenistanda gynamalar we adam pärçilige sygmaýan kemsizji hereketlere sedewar bolmak howpuna garamazdan yerli göç edarasy onuň ardasy boýunça işiň dowam etdirilmegini besetmek kararyna geldi. Umidajan Bekjanowanyň hukuk ýagdaýy bilen baglanşykly habarlary halkymyza ýetirmegi dowam etdireriz.